Şu pursat kursdaşlaryma ömrüň iň bagtyýar pursady bolan ýaşlyk ýyllarynyň ajaýyp dostlaryna bagyşlap bir goşgy. Näçe ýyl soň arzuw aýdasym geldi. Kursdaş oglanlara, kursdaş gyzlara ýaşlygymy ýatlap gaýdasym geldi kursdaş oglanlara, kursdaş gyzlara. Ýöne ýyllar ara düşdi saklady. Haýran durmuş hyýalmydy hakmydy. Bilmedim näçeräk ýüki ýükledi kursdaş oglanlara, kursdaş gyzlara. Albomy agtardym, ýürek gyýyldy. Geçen günleň arzuw.